Salam hemmeňize şugun biz siz bilen soalany okamany öğrenýär. Ýagny tap bolanda näme bolar, tap bolanda şuňňaly internetde zady gireňizde gawatdylýandyňyz 6 san çyzyk, çyzyklaryň ýüzünde de sanlar ýazylygy. Indi şu näme many ýaňlatdy, nädip şunu okamaly öwretjek şunu. Inni häzir biz perdelere bilýäs 1-nji, 2-nji, 3-nji, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şuňa perdeler bar. Indi bärdäki çyzyklar bolsa nämäni aňlatýar? Çyzyklar tarlar. Ýagny iň ýokarky tar. Bu 1-nji tar 2, 3, 4, 5, 6 aşaklykdan gitýär. Biz näme etýäs? Şöyle tarda görýän bolsaňyz 0, 5, 3, 3, 7, 5, 3, 2, 3, 5, 3, 2, 5, 3, 2, 0. Indi şu bir saz, läle sazy. Ýagny öňüne çalyp görseň size. Diňe ýekiji tarda sanny. 1-nji tarda iň aşaky tar 1-nji tar. Ene bärde tablaturada diýilýär. Tablaturada 1-nji tar ýokardan aşagydan gaýdalýar. Ýöne bu 1-nji tar bolluk däldir. Ince tar 1-nji tar hesaplanýar. Ýene şunu seredip baryn. Men bu läleň ýanky tabyny aşakda opisaniýada ýazyp goýjak, ýöne size öwrenýär ýaly. Ýanky näýeli? Şunu bärden öwreneli. 0 bolanda nämäni aňlatýar? Sifrlar nämäni aňlatýar? 0, 5, 3. Perdeler şolar. 3-nji perde. 1-nji taryň 3-nji perdesi, 5-nji perdesi diýeni aňlatýar. Mesal üçin 0 bolsa hiç il perde tutamzak. Diňe özi açyk ses. Inni ýanky näýeli? 0, 5, 3, 0, 5, 3, 7, 5, 3, 2, 3, 5, 3, 2, 5, 3, 2, 0. Ana. Öğrenemem zat. Prosto bradaş eliňiz, kelleňiz öwrenşýänçe şoňa wagtlarak ýöne kyn näliýjegme de. 7, 5, 3, 2, 2, 5, 2, 3, 2, 5, 3, 2, 0. Şuňaly. Mundan öňkü videomda men Titanium şuňaly tablaturasyny goýupdym. Ondan soň özüm çalýanmam ba. Olam edilmenem şoňaly şondan öwrendim. Menem ilk köşkman öwretýän ýok. Şuňa okaýan, görýän, öwrenýän. Nesip bolsa täze soalalar ýanky soalalar goýar, öwrenýär hemmesini. Şuňaly. Özüňizden başga internetden zatdan görseňiz, siz öwrenýäriň ansat sazlardan başlanýar. Jingle bells. Şuňaly bir özüňiz ansatjak sazlardan eliňize öwrenşer ýaly. Sola kynne, sola ansat. Bolýaryny sag bolun, sagmany öwrenin, düşünmedik zadyňyz bolsa soraň hukman kommentariýa. Bir zat ýatlydyň. Maňa daýanç diýip bir kommentariýa ýazyp bolan Despacito aýdymyň solasyny zat edýär. Ine Despacito sola nädip okamany öwretdim. Indi şu videoň aşagynda men sylka goýjak, şu Despacito'nyň tabyny goýjak. Tabyny şolar ýalyk zadyny. Sen görüp şo taýda öwrenip bilersiň. Men häzir özüm bärde razbor etjek bolsam, o öräme kyn düşýär. Senem düşünýär kyn bolar. Men bulaşaryn, senem bulaşarsyň. Gowsa ýanky kodlaryny okap öwrenseň, ýoşuk bilen gow bolar. Bolýa, sag bolun, sagmany öwrenin. Udaçy.